Gaznanyň göredilmeginiň 3 ýyllygynyň mukaddes oradaýyna gabat gelmegi bilýärlikdir. Türkmen halky öz taryhynyň dowamynda insan perwerligiň asly ýolgularyna bir ygral bolupdyr we bugünkü şäheriniň bu mübarek günlerde geçirmegi bu taryh wakanyň halkymyz üçin ähmetini hasatdyrdy. Bu ýerde gaznanyň hasabyna bejer galan çağlar mihmanlary şahatlyk bilen garşyladylar. Olaryň çağ kalgynaky buýsançlary, ýürek owazlary, bagtyar durmuşa, Gahraman arkadamda we hormat prezidentimiz arkadaly Gahraman serdarynda hoşalyk bolup ýaňlandy. Türkmenistan bagtyar çağlaryň ýurtly günne hemmeler tarapyndan ikrar edilýär. Forma Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornamasalary, halk maslahatynyň agdalary, mejlisin ministrlikleriň we pudoklaryň dolanýan idaralaryň, ýurdumyzdaky diplomatik wekilhanalaryň we halkara düzümleriň ýolbaşçylary hemde wekilleri, hormatly ýaşullar köpçülikleriň habar berişdirişleriniň wekilleri gatnaşdylar. Maslahatyň müfiratyna bir ýerde sel guruldy. Tergatmyzlar Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahraman arkadamyzyň döreden ajaýyp eserleri hemde Türkmenistanyň dermanyk ösümlikleri atly köp jiltli ensiklopedik kitap bilen tanışdylar. Şeýle-de sergide gaznanyň ýardam bermegine ýerine ýetirilen operasiýalar üçin ulanylýan sarp edişler işleri, Saglyk Golaş we Derman Senaty ministrläriniň Türkmen Derman Senat birleşiginiň öňürýän önümleri, bereketli Türkmen topragyny ösýän dermanyk ösümlikleriň esasynda taýýarlanan şaýlar we beýlekler bilen tanışdyryldy. Monitorlarda gaznanyň işi barada gurrun berýän video şekiller we fotosuratlar görkezildi. Enatatyndan jyda düşen we aýratyn durmuş gollawyna meýtas bolan ýaşaجy giraýatlarymyz baradaky arada bu gaznanyň baş maksadydyr. Türkmen halky gadymy döwürlerden bäri insan perwerlik, haýyr işler etmäge ymtylmak, birek-birege gollap bermek ýaly asly ýolgulary baş ugur edilipdir. Häzirki döwürde bu ýolgular çağlaryň kanuny berkbetlerini öpüş etmek we gorumak boýunça hukuk kepillikleriniň toplumyna, şeýle-de enatatyndan jyda düşen çağlary jemgyýete uýgunlaşdyrmagy, olary öz başda durmuşa taýýarlamagy gönükdirilen ykdysady çäreleriň ulgamyna öz beýany tapýar. Türkmen halkynyň milli lideriniň belleşi ýaly ösüp gelýän ýaş nesli gollamak, olaryň gadaklanmalaryny höwetlendirmek halkymyzyň asalaryň synagyndan geçen parasatly ýolgularynyň biridir. Çağlar baradaky hemme taraplaryň alada olary watanymyza söýgi, oň taryhyna we medeniyetine hormat goýmak ruhyna terbilemek, ýaş nesliň okuýp başlanyklaryny ösdürmek üçin iň mümkinçilikler açýar.